Näme? Sada giyinip, sada görünjek bolýarmy? Sunuga dişgärleri geyinmäni, ütköşük görünmäni gowurýarlar. Ýöne men haçandan bäri saňa üns berýän, sen diňe sada geyinýäň. Näme? Sada giyinip, sada görünjek bolýarmy? Ay yok beýle de. Näme gymmat geyineniň bilen gymmat görünýärmi? Yok. Esasy özüme rahat zady geyýän, onuň maňa iýleşlenmeden meni görenleri gerekkä. Meni eşitenleri, dinleyenleri gerek. Konserdiňiz çykypdyr welin düşünşipsiňiz öýdýän. Şo sorawy entäge çellem kommentariýalarda ýazýarlar da, "Hawa, Hudaýa şükür düşünşdik. Çöp atjak bolanlar, bulaşdyrjak bolanlar, adamlaram öýde aýyl saýyl bolup gitdi. Hudaýa şükür, alhamdulillah." Sizinni ikiňiz grupmy? Sebäbi sizi toýa ikiňiz bile kän tutýarlar. Yok, entek gruppa adam zok. O da ayrı gidýän, menem ayrı gidýän ýerlenme ýöne. Näme könüden gelýän bir söz we iýleňlasa açyňsoý diýerler. Onuň syýlaglap, hormatlap, ikimizi bile çağırsalar gidýär sowa. Ağlama sen